Yanlın oğadım. Assalamu alaikum aydın sağlın müştokları, mehvan iyileşler. Elbette kahraman arkadağı serdarımızın sayesinde oğudun yurdumuzda sanlı uluvamın ekli mümkünçülüklerinin peydalanıp bitsi de yanlın oğadım adlı aydın sağlı sökötteşiğimiz ködürleyez. Sökötteşiğimizde yerine getirilecek acayip aydınlara ustaatlık bilen sadanlarlık edecek sadanına dostumuz Kaygısız Paşikov, Ak Muhammed Kovusov, şeýle de Serdar Aganyýak, Dida dorsumyza aýratyn minnetdarlyk bildirýär. Gepleşigimiziň bu sanynyň mihmany aýdymçy, bagşy, artist Ürsem Onbegiýew. Ürsem, gepleşigimize hoş gördük. Yanlın oğadım. Aydın sağlın müştoklary, bize tomaş edýän mehman illeşler, elbette Ürsem Onbegiýew 1989-njy ýylda Marw vilayatynyň Tagtawady etrawynyň Niýazow geňeşliginde eneden ogurly, häzirki wagtda Mar şäheriniň ýaşaýjysy, Mar şäher bagşylar öýüniň aýdymçysy bolup zähmet çekýär. Ürsem, näýle aýdym sağ bilen araňa bunu näme täzelik? Täzelik bilen näme o? Täzelik diýär arasyndaky awalçyk elimiz degen wagt. Halipalan görüjlüğüne. Halipalan görüjlüğüne mar min köplen şara du tarsalar alında o milli äheňimizde etjek bolýan zatlarym bar. Köne kompozitorlarymyň sazlaryny, zatlaryny papyry görnüşde sağlandalarymyz bilen täzeçilik görnüşünde bir täze zatlar işlejek bolýar, işleýär hem arasynda halkada ödürleýär, görkezýär, toýlarda çalýar, bayramçylyklarda çalýar, aýdýar, türk döwletlerimiň bir ertogry kinoda bar, şoň sazlary, zatlary bar, dünýä berli sazlar. Muman şolar çalýar, papyry edip, öz sazlamyda oşýar, sazlarymyzda meňeşlik bar aralarynda. Ürsem, toy bayramlarda görýär, töweremer. Türkmenin milli sazlary dutarda gow sazlary ýerine ýetirýär. Bugün tökötdeşigimde, gepleşigimde şo sazlardan getirendir. Hawa getirdim. Bolýar näsip bolup tomaş eder. Ne Ürsem sana şeýlerek sorap. Egerde durmuşda ýaşamaklyk şerti sana gaýtadan berilse, gelnejen öýlenerdin. Korkma. Sebäp aýdyp otursam bolmaýdy. Bolýar degişýän. Aslında nämeler üýtgöderdin? Durmuşumda mene närazy zatym ýok. Maşgalanda näçsäňmi? Kısaca kaydım. Tuğulama. Yaşadık oldu. Tamam. Bir zamanla tökötdeşigimiň şeýerine ilkinji ýerine ýetip aýdym. Şamam daşym soň oyun tapaçagyny ýetip aýdym gelýärler. Başda.
gelli Dağ başının şiirleri gelli Hatardaki neller gelli gelli Görüldük erler gelli Boyunga basanın idi Ürsüm, berekellah diyas, gowaydymlar aýdýan tuğulama. Muştoklum şu gepleşigimizi görüp saňa näçerek laýyk basarlar aýdýan. Bilemok. Ben bilemok. Ya çakymyň astyna näçerek laýyk bassalar, näçerek ýürek goýsalar, buýsanjak, begenjek. Ýürek näçe kan bolsa, şonçuda ýüregim begen ýa-da, o köpelerde ýüregim bol ýa-da. Ürsüm, şu biziň ýanglan owazma atly saat-söhbetli gepleşigimizde gelýän her bir aýdymça biz bir logik soraw berýär. Şol sorawa jogap bermene taýynmy? Taýýar. Nähil taralkada naharyp bolanok. Bir mutwak terelmi? Ýok, bu wagt gerekkä. Näme nahar bar içinde? Ýok. İslam naharym ol. Ýöne nähil taralkada naharyp bolanok. Soraw şeýle logik soraw da. Hil tarakada nahar ip bolýar, ýaýwan tarakada nahar ip bolýar. Çuň bolsa çimçeler ýörmeli. Tarakam çukur ýok. Hemmesini ip bolýar. Hemmesinde de ip bolýar. Özüň aşy bolan tarakada da ip bolýar. Ürsem Begif bilmedi, mehvan illeşler bir de tomaş ediyen mehvan muştoklary, Ürstem'in muştoklary meni muştoklama bolsa komentariyada bellen kim dogry jogaby birinji bolup ýatsa biz toparmyzyň adyndan ajaýyp sowady goşurýar. Uçan tarakam bana veren şo boldy. Yo, uçan taralkada da yani. O kak şaýdy, ýank soraw berýän de, ka dostlar da on. Näme diýem? O başardy. Antenara. Taralka, şo nip bolanok diýär. Ýok, bu hakyky taralkan gurulmy diýär. Onda men diýjek, hemmesinde de ip bolýar. Şeýlemi? Ha. Men aýdyp bilýän ony şu wagt gepleşikde aýtmak bolanok da diýär komentarda diýär. Bolýar, soň aýda bilip durýar. Borik çaýda ýöne komentarda ýazýan bolýarmy? Bolýar, men ýazmam. Ona ýene de saýbaýdymlarla dowam edäli. Bolýar. İýleşmeden kän gurrun edip saklama. Göýörmedim suw asman astyndan. Sähelçejik kemal tapdym kesbimden. Köpçülükde güläýseler üstümden. Men şonda düşünýän ütgeşikligimi. İlleň aňlanyny aňyp bilmesem, illeň ağlaýşydy ağlap bilmesem, beýik ägirtlere miňzäp bilmesem, men şonda düşünýän ütgeşikligimi. Gülleri çeletmän, bilmän bilbil saýrasam, gyýlara teniňiz satmaň, düşmanlarymyz gülmesin. Gülleri çeletmän, bilmän bilbil saýrasam, gyýlara
360 erinleri, altın tağta minünleri. Süýgü gadryn ne bilsin, käbir kilpide ulanlarım. 360 erinleri, altın tağta minünleri. Süýgü gadryn ne bilsin, köp oýnaşly gözelleri. Men ölsem adım yiteri, üstümden mägul biteri. Diňe dostum dost yarlam, diňemden ağlam öterim. Men ölsem adım yiteri, üstümden mägul biteri. Diňe dostum dost yarlam, diňemden ağlam öterim. Ayıplaşman dostlarım, ağlap aydım aydanda. Yamanlıkta yatlaman, bu dünyadan gaydanda. Ayıplaşman dostlarım, ağlap aydım aydanda. Yamanlıkta yatlaman, bu dünyadan gaydanda. Bir ölsem adım yitirir, üstümden mägul bitirir. Diňe dostum dost yarlam, diňemden ağlam öterim. Men ölsem adam yitirir, üstümden mägul bitirir. Diňe dostum dost yarlam, diňemden ağlam öterim. Diňe dost yarlam, diňemden ağlam öterim. Mehremanım dostlarım, diňemden ağlam öterim. Diňemden ağlam öterim. Irsam, näme üçin toýa giyjek alyp gelýär? Şuňdan gördüňmi giýjek alyp gelir. Şuň söhbetde şuňda giyjek alyp gelýär. Sebäbi näme? Men de bir zat dömerda. Kimi biledem okadyk ha. Bilýärmi şonu? Şonda da men tapaklarynda giýjek alyp barýar. Men de bir zat da. Kimmi zatda giýjek alyp barýar. Näme üçin? Men çünkü aýdaýyn şoňa. Men de arkaýynlyk bar. Ay ýetşerim lay diýip arkaýyn bolýandy. Onunla gepleşigimizde bir zat belläli. Irsam sen söz ber. Söz ber gepleşikde. Ben sana toyda söz verdim, bilýärmi gördüň, ýyldyryň adamdan giýjek alyp bar. Awyndy Indemeýlek. intemeýlek. Boýtyna bir saatym bar. Bir saatym yok, bandan bar. Irsam, Söz berýär. häli söhbetde şuň başynda men belläp geçdimde. Irsam Onbegiýew Aýdynçy, bagşy, artist diýdi. Şu ýerde artistlikden öp okuyup başarmandan bir bölümden illeştirmelere getirmem aýşe edýär. Onuň haýsyny ol birlikde üç keşif ýerine getirýärmi? Şondan bir bölük. Böyle. Ha, bar der bir bölük. Çok mum ýaşaýsaňy bile ýaşaýar. Bildiğin bir kez televizyon. Onda da 3 tane kanal örkezýär beýle kontenda. Şeýle çykýan antiýar şok. Hem birinji gepleşiklerine, birinji kanaldana çağanyň saglygy elefidi barada gepleşik gidýär. İkinji kanaldan Super ýaşly bir zat bar. Adam şok edýär. Üç dönem göresin. Ha, o birimden futbolun jam köýeri, birimden şon ýanaklar öwretinde gelýär. Belki bilim ayağı vardı öyle şu çağan kavru öyle fi duvarda yapmış o tomuş öyle değil ya da ayağı başa açıklar başı ne gidiyor çağan diye. Üç yol daha var diye konu mor mu diye davanın ne bileyim çözüp verdi. Nereden duruyor diye. Üç her yerin dedi tomuş edeceğim sana 3 sekund tomuş edeceğim 3 sekund demek 3 göt duracak diye. Ha böyle görecek adım yok lan 3 sekund kanalı kattırıyor. Aha. Bunu bir bar maliye mi diye perfect diye. Onun başında ondan brada kurulları. Birinci on çağa ona verdiler de çağa sağlığı eleti duvarı çıktı. Assalamu alaykum hormatly televiziýerler. Benim şu kepesini çağanın sağlığı eleti duvarda cinayet jogapkärçiliğine çekmek barada gol çekmek. Futbol jankyýarlary ökür çapak çaldylar. Derwedewan beret topunu durup bilmän. Çağanın aýlagyny, aýagyny, arkasyny
Sagat denin uğruna okulamalı. Eger de ol täze etmese, 3 yıl alat bilen mahrum etmeli. Ya da 4 yıl işletme bölüm tutul yani. Topu doğru deyip bilmeli uçuyor içini. Arkanda kaynatıp ayağına aşağına yatsaldı. Çağanı bundan çağa. Kadide karşılık bildir ya. Üm cinayet cevapkarçılığı çekilen. Onca bir gider çağ çerkeğe topu katiye ter oynayan. O topu hiç oraya çevirmek onu. Sana çağıratan çağa o kalbi. Çağanı bilmada etmeli uçini. Onu doğan kardeşlerle gururlaştırmakla mahrum etmeli. Emma muharamadan oyun stopat deyip ayağına şikayet ederdi. Lokmaları meydan çayıp anormal şikayet eden ayağına teredip onu. Eğiz videoda imkanlarına maslahat verdiler. Çağanı geçmeli uçini. Onu boğaçlarla hukukları düşündürüldü. Ol öz hukuklarından peydalanıp meydançada dava kırılır ya. Derve devan meredifin. Anların meydan şaşmalıyım. Çağanı şey yerde taklamak cinayetkarın işini ağırlaştır ya. Fut meclisinin katibi oyunu yapıp deyip ıglan etti. Indiki futbol ve ateşinde çemik. Hoş, sağ olun. Ana benim değilim. Gıp tavırdın haydi ya, sağın tavırdın. Haydi ola olmadan biliyeceğim artık. Berekerla. Ya şol artist diyen son bilmeyenler bağ olsa, tomaşaçıdan da görkezsin elli. Ürsem, ondan sonra kötteşimi devam ediyaz, acayip aydımlar bilen. Bolya. Her adamın rahatlığı, rövşün ayakkabı, ayağına giy, ödünü rahat duy. Rövşün ayakkabının täze önümleri. Diýmem alsam, dül galsak düğünne. Başta geçik, seyin yardımlığınça. Ne kalurdu korluk çekin günümde. İrden midir basım doydumluğunça. Ne kalurdu korluk çekin günümde. İrden midir basım doydumluğunça. Dağa dara bakanan eme. Aramız nerede sığmadı sinan. Dil yarasın sanan olsam bu cana. Kıpalı yarlardan bordumluğunca. Dil yarasın sanan olsam bu cana. Kıpalı yarlardan bordumluğunca.
Ýanglan owazym. Ýeke oýup gitdim. Duýmady asman. Bulutlar sarsmady, ýagmady ýagyş. Ýöne göz ýaşlardan öýleni desmal, ýüregime çekildi ot bilen nagyş. Ýeke oýup gitdim. Duýmady şemal. Süňňi sarsyp ýetişmedi agaçlaň. Ýöne ömrüm şatlyk gülküsü kemäp. Gitşiň senin adym. Ýalsa uşlaň. Ýeke oýup gitdim. Duýmady dünýä. Milliardlar ýaşap ýör, bir maňa ýer dar. Hemem gohly durmuş tymyk görünýär. Sagat dilleriniň ýöreşi myrtar. Ýeke oýup gitdim. Duyan men oldum. Eýdiňden gitmäge uğru ýok maňa, söýüp söýlep bilmän paýmallym. Yeňil gitişimden agyr ýatlama. Kıyın ekeni aşk sevdasın bilmedim. Sana doşup şatlanmadım, gülmedim. Köp paraştım sevir yaram, gelmedin. Sana umut bağlan, gözüm ağlayar. Ken araştım intiharım, gelmedin. Sana umut bağlan, gözüm ağlayar. Hayfım gelýär bilip olun güllerime. Hayfım gelýär çemen boğun güllerime. Hayfım gelýär seýädin dillerime. Sana seýädin dilim ağlayar. Hayfım gelýär seýädin dillerime. Sana seýädin dilim ağlayar. Ýeke barýan tyryp köçäň ýakasyn. Men bakmarym, bakay gelse bakasyn. Biwe paýar belkini kesin. Ýar ellerden tutan gollum ağlaýar. Biwe paýar belkini kesin. Yar ellerden tutan gollum ağlayar. Hayfım gelýär bilip olun günlerime. Hayfım gelýär çemen boğun güllerime. Hayfım gelýär seýändin dillerime. Sama seýändin dilim ağlayar. Hayfım gelýär seýändin dillerime. Sana seýändin dilim ağlayar. Sana seýändin dilim ağlayar. Rüstem Onbegiýew köp sag bolsun aýdýas. Bulaýdym halipamy Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparowa döreden aýdynda orda. Jaňsa bolsun, owam beýik bolsun degen tolsun. Indi ustatlyk bilen häzir sağlaryny dinläs, tomaşaçylaryny dinler ýerine ýetirsin. Gepleşigimiziň her sanyna da
sesi sonra verilýär. Biz operatordan haýyş edýäs. Bir ajaýyp saat ýa-da aýdym ýangan ýa. Halipalan ýerine getirer. Bir mundan wagt berilýär. Şonu bilmeli. Taýmy? Onda operatorlarma sizden şol ajaýyp aýdymy ýanglanmagy haýyş edýär. Açışan sarı yaprak, dökülyen yaprak, ayrılığı katı. Nereden yanlışmasam buraydım. Aslında Şam'ın beşin son aydımı sarı yaprak diyen aydım. Öyle yanlışmasam berdi ifin sesi. Yerine getiren. Yerine getiren şu vakı berdi ifin. Öyle sarı yaprak Şam'ın beşin dördücünde işleyin. Aslında halipalar köp dinleýän. Dinleyen. Elbet. Halipan kim? Min halipam kem. Tağda İlkinci kakam elime utar tutturup sağda uğrattı. Öyle ovamızda belli halipalar var, akşılar var. İlkinci utar kakamdan öğrendim. Ondan sonra Yasettar deyip bir halipamız vardı. Onun elinde bıraktırak okudum. Ondan sonra Aslan Settarf, şun Ağtay, Aslan Settarf esası benim halipam. Arslan Settarf'tan köp halk aydınlar öğrendim, öğrendirmek üçün hem yaşlarımdan, kişilerden, küçüklüğümden şöyle Ödenya Novatif halipamı da Türkmenistan halk bağışlayıp Ödenya Novatif'in yanına köp bardım. Sonundan yani estrada aydınları, kompozitorsk aydınları öğrenmek üçün yani blogda yerine aydınları öğrenmek üçün hem halipamı şu adam Şanlı araştırılığının 32 yıllığı münasibetli Şahir Payı'nın iyisi olan halipamız var. O köp bağışlı halipalığa yetişen bağışlarının halipası. Sakı Dursun Hoca Kıvan'ın halipası, oğlu Hasan Rahimova'nın halipası, Anna Muhammed, Anna Hanıf deyip ovamızda var halipa var. Yürüte ova medeniyet öyümüzde şonu katnayadım gündüğü. Gecelerine halipa ödeniyorlar o Aslan Settarf'ı kâne atladım. Şolordan o köp daha doğru. Berekellah. Sühütte şu münşi yerine, ona şol ustaatlık bilen yerine yetirýän sağlandan illeşlemde yerine yetiripdere dutar sağdurarına. Başına merdan canım şu teri işte bir hindi sazlarından ödümüz şu papriyi öğrettim. Şonu çat beray. Başına.
Merhaba illesler, Ürsüm Oğanbegiyev'in muştoklary tomaş etdik, ören ajaýyp sagy ýerine ýetirdi. Ürsüm, öz dörejçülüğünde şolary alyp döreden sağlaň barmy? Öz repertuarynda. Var, döreden sağlaň. Var, ölenki sağlaň kämilleşdirmeli. Ýöne şu wagt taşar ýurtlaryň istilmedi ýa-da taşar ýurtlaryň duşunda özümçe bir saat işledim. Yani başardığımdan şu an çalıp vereyim. Dutarda mı? Ha, o dutarda da çevirdim. Dövüşümde bir saat işi. Yani başardığımdan şu an çalıp vereyim. Başüstüne tomaş edelim, lezzet alalım. Ürsüm Oğanbegiyev, Türkmenin milli sağduraly, dutar sağduralyna bir ajaýyp sady ýerine ýetirýär. Ürsüm Oğanbegiyev köp sağolsun aýdýas. Milli taýduralyny, dutar taýduralyny bu ajaýyp sady ýerine ýetirdin. Ýene-de uly üstünlikler arzu edýäs, täzeliklere garaşýas. Merhaba illesler, Ürsüm Oğanbegiýewiň muştoklary, egerde sizem täzeliklere Ürsümden garaşýan bolsaňyz, onu like'laňyzy, kommentariýalaňyzy gysganmaň, diňe like koyun, kommentariýa ýazyň, owadan sözleri ýazyň, sebäbi adamy owadan sözler ruhlanýar, umuman aýdymyzda Ürsüm Oğanbegiýew. Gollalyň esiyedenden toy bayramlarynda ajaýyp aýdymlaryna, sağlaryna garaşýas. Şeýle-de gahrman arkadagy serdarymyza çäksiz minnetdarlygymyzy bildirýäs. Tunwatymyzy açyp ýaýmakda, halkymyza ilimde görkezmekde, ösdürmekde alyp barýan tutun bir işler üçin bize uly mümkinçilikler döredikleri üçin köp sag bolsun aýdýas, işler rowaj alsyn, başlary belent bolsun, janlar sag bolsun. Ürsüm Oğanbegiýew illeşlemde isleg arzugyň sag bolsun aýdyp bilersiň. Ülkülerine bir de muştok bolýan bir näçe ýyldaşlarymyz bar. Hemmeňde sag bolsun aýdýas. Şeýle geçmişden köp bolsun derden jan. Şeýle aparat rowerlamy bar, jan teziniň admini bar. Bularny gowduryp işledýär. Daly berse de bir de bir hemaýatkarlygydan maksat kafe işgärlerine, ýerlerine köp sag bolsun aýdýar. Yine bir gedek, biz yaşlar üçin şeýle bir ajaýyp mümkinçilikler döredýär, sany ulgamlarda şeýle bir ajaýyp gepleşikleri köpçülüge ýaýmana, bu mümkinçilikler döredýän hormatly gahrman arkadarymyza, gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Ýetip bolsa şolaryň biz üçin şeýle edýän aladalaryna jogap edip, täze aýdym saglaryny bilen halk köpçülüğünde, toy bayramlarımızda halkımızda çıkış edip duracaklarımızda söz vereyim. Köp sağ olun, neydi? Zağın sağ olsun, ovalın beyik olsun, belent olsun. Onu näme illeşlenmedi? Ürsüm muştoklary
like koyun, komentar yazın, yeni de bellek geçýär. Şeýle de şul ajaýyp gepleşigiň dowamyny isleýärler aýdymçylaryňy komentar edip belläň, biz öz başardygymyzdan çagyrarys. Elbette ýanglan owazym atly aýdym sazly, saz söhbetli gepleşigimizin her sanyny siz canly sesimde şeýle de güneşli ýurdumyzda, owadan ýurdumyzda hyzmat edýän Menzil platformasyny tomaşa edip bilersiňiz. Ona näme? Hoş, sağ olun.